Ýan habarlardan belläp geçişmede ýaly Britaniýanyň döwlete değişildi däl guramasynyň ýaýradan jemleýiji raportynda Malaziýanyň howa ýollaryna değişli uçaryň Russiýanyň Buk ýer howa raketa sistemasy tarapyndan urulyp gaçyrylanda öňe sürilýär. Bu barada kärdeşim Ýowşan Anurwanyň taýýarlan giňişräk maglumatyny bilelikde diňläliň. Britaniýanyň hökümetden aýry guramasy Malaziýanyň 2014-nji ýylyň 17-nji ýylyna günnäger Ukrainada urulyp ýykylan ýolagçy uçar boýunça hasabatyň gysgaça jemlerini çap etdi. Onu uçaryň Orsiýetiň Buk ýer howa raketa sistemasyndan atylyp urulanyny gaýdylýar. Sonra bu uçaryň ortundaky 298 adamyň hemmesi wepat bolupdy. İnternetde ýeterli bolan maglumatlar analizleýän Bellingcat guramasy 8-nji oktýabrda Buk antiuçar sistemasynyň 2014-nji ýylyň iýunyna Orsiýetiň Kursk şäherinden Malaziýanyň MH17 ýolagçy uçarynyň urulyp ýykylan gününe Ukrainanyň Donetsk oblastynda ýerleşýän Snizhne şäheriniň daş ýüzündäki meýdança getirilendigini izlap bolýanlygyny aýdýar. Şol günüň ertesi, şol Buk sistemasyndan raketa atyjynyň üstü adatçy jem bolýan 4 raketa derek, diňe 3 raketaly Luhansk oblastynyň Orsiýet şäheriniň golaýyny bolanlygy dokumentleşdirildi diýip hasabatda aýdylýar. Biz soňky 18 aýda açyk çeşmelerdäki ähli derine we syn etdik we MH17 uçarynyň urulyp ýykylan raketa atyjysyny Rus harbylary berenler diýip netije çykarmaga ýeterlik esas bar. Sebäbi ol raketa Snizhnyň daş ýüzünden atylypdyr diýip Bellingcat guramasynyň esaslandyrjysy we direktory Elliot Higgins aýdýar. Ondan biz bu raketa atyjynyň tersiýizini çalyp onu beren harby birikmäni 53-nji brigadan hem tapyp bildik diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Higgins Bellingcat guramasynyň 53-nji brigadanyň MH17 uçarynyň urulyp ýykylmagy bilen ilteşikli bolup geljek şahsa agdalar baradaky maglumaty bu hadisany derňeýän häkimiýetlere iýerendigini hem sözüne goşdy. Bellingcat guramasynyň hasabatyny Orsiýetiň Gorunmak ministrliginiň 2014-nji ýylyň 21-nji ýylyna guralan metbuat ýygynyň edilen 4 beýanaty hem garşy çykylýar. Ol beýanatlarda Rus resmiýleri MH17 uçarynyň Ukraina harby uçar tarapyndan ýa-da Ukraina harbylar tarapyndan kontrolly edilýän bu sistemasy bilen urulyp ýykylan bolmagy ahmallypdylar. Bellingcat Rus harbylarynyň metbuat ýygynyňdaky video, radar we fotografiýa suwutnamalaryny nädogry görkezlendigini öňe sürýär. Orsiýetiň Gorunmak ministrligi hemde bu önürji Almaz Antey tarapyndan görkezlen alternativ ssenariýa gowy diýilenne çöktür ýoýlan ýa-da bilkastan derňewi bulaşdyrmak üçin galplaşdyrylan suwutnamanyň ulanylmagy bolup durýar diýip Bellingcat guramasy aýdýar. Moskwa günnäger Ukrainada konfliktde Rus harbylarynyň gatnaşygyny ret etdi. Bilelikdäki halkara derňew toparynyň MH17 wetbagçylygy barada Bellingcat guramasynyň hyzmatdaşlygyna taýýarlan resmi hasabaty 13-nji oktýabrda çap ediler. Derňewiň netijeleri boýunça iýul aýyna çap edilen deslapky hasabatda MH17 uçarynyň Orsiýet tarapyndan gollanylýan separatistlaryň kontrolly edýän ýerinden atylan bu raketa bilen urulyp ýykylanyny gaýdyrypdy. Kärdeşim Ýowşan Anurwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. 8-nji oktýabrda Daşkentde Türkmen-Özbek gepleşikleri geçirilýär. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň Özbekistana edýän resmi saparynyň iki ýurdun gatnaşyklarynda möhüm tapgyr bolup dürli uğurlardan hyzmatdaşlygy ösürmek boýunça dokumentleriň ençemesine gol çekiljekdigi resmi maglumatlarda aýdyldy. Türkmen prezidentiniň Daşkentde bu sapary Owganistanyň Türkmenistan we Özbekistan we Täjikistan bilen serhetdeş regionlarynda ýaragly toparlaryň aktivleşmegine we Dazi ýurtlarynyň serhetleriniň awanýan hoplar bilen bagly aladalanmalaryň güýçlenen wagtyna gabat geldi. Şeýle ýagdaýda Türkmenistanyň we Özbekistanyň arasynda hopsuzlyk meselesine degişli nähil özara bähwitleri bolup biler. Adatlyk radiosu Özbekistanyň prezidentiniň ýanyndaky strategik barlaglary we halkara gatnaşyklary institutynyň öňkü müdiri Rafik Sayfullin bilen söhbetdeşligi kärdeşim gödel geçirdi. Türkmenistanyň prezidentini Daşkentde getiren sebäpler nämeler diýip pikir edýärsiňiz? Во-первых, очевидно, что все это связано с
в целом перспективно. Birinciden munun umuman regiona ýagdaýyň howpsuzlyk meselesi bilen baglykda özgermegine degişliligi düşünükli. Meniň öz pikirime görä Türkmenistan bu meselede goguşak halka bolup durýar. Sebäbi dürli sanlar, käti ören howply sanlar berilýär. Islam döwlet toparynyň 8,5 ming söwüşçüsiniň Türkmen serkedine jemleneni gaýdylýar. Elbetde, Türkmenistan muny öz başdak saklap bilmez. Bir ýerde kömek gerek bolar. Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahman Owganistan bilen serkedini goramak üçin häzir Moskwadan kömek gözleýär. Bir ýerde kollektiwlerin howpsuzlyk boýunça alalaşyk şertnamasynyň çägini käbir alalaşylan borçnamalar bar. Türkmenistanyny bu ýok we ol hiç kime bilwaglap bilmeýär. Oňa iş ýüzünde zerur kömek berjek kim ýok. Ol Özbegistanyň noşga kime ýutulsun? Birinciden biz goňşular, ikinciden Owganistan bilen arada uzun serkedimiz bar we onun oňuýunlygy garaşyp bolmaýar. Şeýlelikde bu köpçüliklerin howatyrlanma döredýär. Так что вот это сейчас общая коллективная беспокойность. Serkedin howpsuzlygyny öpçün etmekde Daşkent Aşgabatda näme teklip edip biler? Что он будет просить, ну, во всяком случае, скажем так, какую-то... Bu onun sorajak zadyna bagly. Daşkent çynlykay harby texniki kömek berip bilmez. Daşkent Owganistan bilen öz serkedine puta gözegçilik edýär. Şeýle de Täjikistan bilen serkedine hem üns berýär. Türkmenistan hakkında aýdylanyny ýagdaý has çyşyrymly. Häzirki wagtda taraplaryň diňe ýagdaýy öwrenýänligini çak etmek mümkin. Umuman Türkmenistanyň pozisiýasy babatynda aýdylanyny ol dogurdanam düşünüksiz. Men ýakynly Moskwa baranymda ol ýerde de türkmenleri nähil düşünmeliýän sowaly orta atýarlar. Olar kimdir birini bilwaglaýarlar, emma kimedigi düşünüksiz. Olar mudama dürlü derejelerde, dürlü urlardan gepleşikleri, maslahatlary geçirýärler. Emma Aşgabatyň mundan beýlek näme etjekdigi nämälim malýar. Ýöne türkmenleriň dayanary hiç kimi ýok. В принципе, туркменам не на кого положиться. Türkmenistana Birleşen Ştatlar nähili kömek berip bilerdi. А американцы могут выставить... Amerikanlar türkmenleriň göwünden turmajak şertleri öňe sürüp bilerler. Sebäbi Abaşanyň energiýa göterjiler, transkalar geçirjiler bilen bagly öňden görjülükli ykdysady bähwitleri bar. Транскаспийский там проект и все прочее. Türkmenistan näme üçin Orsiýetden kömek sorap bilmeýär. А дело в том, что Россия тоже может некоторые условия свои поставить. Sebäbi Orsiýet hem Türkmenistanyň öňünde öz şertlerini goýup biler. Olar galyň wakatyna we meçhörüne bagly bolup biler. Şeýlelikde türkmenler häzir uğrunu ýitirip ýol tapyp bilmän ýörenemeň diýerler. Şonuň üçin Türkmenistanyň prezidentiniň Daşkentde gollaw ýa-da özara düşünişmekligi gözlemek üçin näle Özbegistanyň reaksiýasyny anyklamak üçin gelenligini çak edip bolar. Özbegistan regionuna iň uly ýurt bolup, onuň pozisiýasyna we pikirine köp zat bagly. И от ее позиции мнения очень многое зависит. Özbegistan öz bähwitlerini hasap almak bilen Türkmenistana nähili kömek hödürläp biler we öz kömegini direkt Türkmenistandan näme sorap biler. Yeri gelende bellesek häzirki wagtda Özbegistanda benzin yetmezçiligi ýeti duýulýar. Türkmenistanda bolsa ýangyç arzan. Вот это дешевый бензин, это уже тема, которая 2 года длится. Arzan benzin temasy eýem 2 ýyl bäri dowam edýän mesele. Eger Türkmenistan arzan wakadan neft satmaga taýýar bolsa, Özbegistanyny neft bilen bagly dartgynlygy gogşadyp bilerdi. Emma türkmenler geçen ýyl muňa razy bolmandy. Emma olara başga ýurtlar, Hytaý, Orsiýet güýçli basyş edýärler. Olar bu basyşa inni garşy durup bilen oklar. Поставить не могут. Owganistandan gelýän howplaryň öňüni almak üçin Türkmen-Owgan serkedini goramak meselesi Özbegistany näme derejede gyzyklandyrýar? Узбекистан не будет посылать свои войска охранять туркменов. Özbegistan Türkmen serkedini goramak üçin öz goşunlaryny iýerip bilmez. Birinciden Özbegistanyň şeýle resurslar ýok. Türkmenistanyň Owganistan bilen serhedi ören uly. İkinciden Özbegistanyň öz serhetçilerini iýermek üçin kanuny esas ýok. Eger türkmenleriň ýüz tutan ýagdaýyny bu meseleniň tehnik çözgüdi üçin ençeme wagt gerek bolar. Türkmen Owgan serhetini bir gödeňine getirip görüň. Men ol ýere köp gezek baryp gördüm. Ol tutuşluğuna diýen ýaly eleme deşik serhetden tanykly däl. Eýsem el awtomatly eşekli de arkaýyn geçip bilýär.
Şol sebäpden Özbegistan üçin serket goramar bolsa, onda Türkmenistan bilen aradaky serketi gorany has amatly görnýär. Özbegistan üçin ilkinji nowatda öz ilatynyň howpsuzlygyny üpçün etmek, öz obyektlerini goramak möhüm. Özbegistanyň Owganistan bilen serketini goramak has aňsat. Serketiň uzunlygy 160 kilometr. Aradan derya geçýär. Ýurdun serket gorawyna degişli mobil sistemalar bar. Teknik üpçünçülük hem oňat. Üstesinde Owganistanyň demir gadygyna ıgrarly ilat ýaşaýar. Täjikistanyň Owganistan bilen aradaky ýagdaý howply. Türkmenistanyň hem şeýle. Таджикам страшно, да. Kardeşim gözelin geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Gepleşigimizde goňşy Owganistana deýişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Demirazyk Owganistanda howpsuzlyk şertleriniň barha ýaramadlaşýandygy jeňçiler tarapyndan amala aşyrylan hüjümleriň geriminiň hem artýanyny habar berilýär. Soňky maglumatlarda Owganistanyň Türkmenistan bilen serhetleşýän Faryab welaýatynyň Gorzuwan etrawyny hem jeňçileriň basyp alanlygy aýdylýar. Azatlyk radiosu bu welaýatdaky howpsuzlyk şertleri bilen gyzyklanyp, Faryab welaýat geňeşiniň başlygy deputat Seyit Abdylbaky Haşimi bilen söhbetdeşligi kardeşim Merdan Sarif geçirdi. Owganistanyň Faryab welaýatynyň Gorzuwan etrawyny hem jeňçileriň basyp alandygy aýdylýar. Bu barada has dolarak maglumat berýärsiňiz. Gorzuwan uluslarlyga tunan keçeden bir hamleýi wasi talibler tamandan bölgen edi. Sukut kıldık Gorzuwanga. Gorzuwan etrawyna jeňçiler hüjüm etdi. Döwlet güýçleriniň we yerli ýaraglaryň harby postlaryny basyp aldy. Onlarça Awgan harbisi helak boldy. Ençemesi yaralandy. Keykawus, Kazak, Feriş, Şeşpere, Galnemek we Derejewz atly septler jeňçileriň eline geçdi. Pushtunkot atly etrawyň Hoja Musa atly regionundan jeňçiler basyp aldy. Pushtunkot etrawynda 70-den gurrak oba jeňçileriň iýeçiligine geçdi. Awgan güýçleri ýyda çekildi. Pushtunkot mantaqy Hoja Musaga 70 qarya masulany golyga düşdi. Ýanky gurrungyny eden Pushtunkot etrawy Faryabyň paýtagty Meýmene şäheriniň idil alkymynda ýerleşýär. Munyň netijesinde jeňçiler Meýmene şäherine täzeden awanyp başladymy? Pushtaryki sukut kıldı Meýmene şäherden 8 kilometrden bar edi. Jeňçileriň basyp alan harby postlary Meýmene şäheriniň 8 kilometr golanynda ýerleşýärdi. Pushtunkot atly etrawynyň obalary talep söwüşçileriniň kontrolyna geçdi. Jeňçiler Meýmene şäheriniň ýanaşyk sebitlerinde hereket edýär. Jeňçiler Meýmene şäherine edýän hüjümlerini ýaýwanlandyryp bilerlermi? Stratejik mantyka ulany golyga düşdi, endi oşa elden keladi. Meýmene şäheri taýdat ostyga bolar. Indi mundan beýlek Meýmene şäheri howp astynda. 4 gün öňüm Meýmene şäherine jeňçiler hüjüm edipdi. Awgan güýçleri jeňçileri ýyda serpikdirmegi başarypdy. Ýöne indi strategik regiony jeňçiler ele geçirdi. Olar Meýmene şäherine göçgöni howpabandyryp biler. Hüjümçileriň öňüni almagam kyn bolar. Sebäbi Meýmene şäheriniň goragy üçin gurulan harby bazalary jeňçiler basyp aldy. Jeňçileriň arasynda daşary ýurtly, şol sandy Merkezi Aziýalaryň hem bardygy aýdylýar. Siz bu barada nähil maglumatlar berip bilersiňiz? Haryjylar bar, kumany jeň Pakistanlyk golda tarray naqşamas Pakistanlylar. Hüjümçileriň arasynda daşary ýurtly militanlar ören köp. Seweş hereketlerini çet ýurtly jeňçiler ýolbaşçylyk edýär. Merkezi Aziýaly jeňçileriň sany barha artýar. Uruş komandasy Pakistanly militanlaryň elinde. Faryab welaýatynda jeňçiler gün saýyn güýçlenýär. Daşary ýurtly jeňçiler Faryab welaýatyna kän üns berýär. Bilsimiz ýaly Faryab welaýaty Türkmenistan bilen terhetde ýerleşýär. Käbir gowşan maglumatlara görä Türkmen Owgan serhediniň Owgan tarapynda köp sany jeňçiler toplanyp başlapdyr. Sizin bu barada nähildir bir maglumatlaryňyz barmy? Türkmenistan gatyda bolan Türkmenistan saradynyň ulany hadaty Asyýa ýanyga waziýat harap kılsa gerek. Jeňçileriň arasynda türkmenlerim bar. Daşary ýurtly militanlar Türkmen Owgan serhediniň golanynda toplanýar. Olaryň esasy maksady Merkezi Aziýa ýurtlarydyr. Merkezi Aziýa ýurtlarynda hem jeňçiler dartgyllyk döretmek isleýär. Bu ýagdaýlarda Türkmenistanyň serhedine nähildir bir howp awanyp bilermi? Siz nähil pikir edýärsiňiz? Atman Türkmenistanga dönüşüm sarmardy bolsa, özü Türkmenistanga taýip diýär. Jeňçiler Türkmenistana da hökman we hemsalar. Jeňçiler Faryab welaýatynyň Türkmenistan bilen serhetleşen sebitlerini ele geçirdi.
Türkmenowan serhediniň golaýynda talip beragylary hereket edýär. Faryab welaýatynyň Döwledabad atly etrabynyň başlap ta Gormaç atly etrabyna çelli Türkmenistanyň serhed ýakasynda merkezi Aziýaly militanlar ýerleşdi. Daşary ýurtly militanlaryň gözeňinde tutýan indiki mendili merkezi Aziýa ýurtlary bolup durýar. Sarmazdan ta Döwledabadgacha Sarmaz Türkmenistan we sol tasarrufiga. Kardeşim Merdanyň geçiren söhbetleşigini dinlediňiz. Türkmenistanyň resmileri sentýabryň aýynda Warşawada geçirilen Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň adam hukuklary boýunça maslahatynda Türkmenistanyň adyna aýdylan tanqidlary resmi derejede nägilelik bildirdiler. Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň türkmen delegasiýasynyň Warşawa eden saparynyň jemleri barada 30 sentýabrda ýaýradan resmi beýannamasynda käbir adamlar Türkmenistanyň adresine subyektiv, provokasiýon we tendensiýon kommentariýleri aýtdylar diýildi. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň adam hukuklary boýunça maslahatynda tanqidi çykyş edenleriň biri häzir Norwegiýada ýaşaýan professor, prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň medisina ugrundan muallimi Pirmoly Taňrygulyw boldy. Azatlyk radiosu Pirmoly Taňrygulywyň tanqidi çykyşynyň sebäpleri bilen gyzyklandy. Onuň bilen kardeşim gözel söhbetdeş boldy. Pirmulaga Türkmen resmiýetleri Warşawada Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň adam hukuklary boýunça maslahatynda Türkmenistanyň adyna aýdylan tanqidlerden näýeli bolupdyr. Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň ýa-da ýaýradan resmi maglumatynda käbir adamlar Türkmenistanyň adresine subyektiv, provokasiýon we tendensiýoz kommentariýalary aýtdy diýilýär. Şol maslahatda çykyş edenleriň biri siz şonda näme diýdiňiz? Geçen geze kıyızımı onun 2 yaş çağaların Türkiye uçmalı samolyota koyvermezlikleri bağlı geçirilen interviýde sen menden indinäme çykdygymy bilen gyzyklan toğra gördüm. Men şonda halkara hukuk goraýjy guramalara ýük tutmaktan başga ýol kalmady diýip aýtdym. Ine şol maksat bilen men Ýewropanyň howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň adam hukuklaryna başlap geçiren forumuna gatnaşmak üçin ýörüýte Warşawa geldim. Ýygymda Türkmenistanda galan ýahyllaryma awtoritar rejime adar berdirmejek bolup men 10 ýyl gowrak wagt dumup geldim. Emma insanperwerlik ahlagyny ýitiren rejim has beterleşip ýurtdaky öz kanunlaryny we halkara düzgünleri götürüp bozup meniň biýuna gyýdymy we onuň çağalarynyň geljeginiň öňüne böwet goýup häkimliň sadyrja işgäri elindäki adamlaryň Kara spisogyna esaslanyp, olara täze berilen pasportuna 2015-nji ýylyň 22-nji iýulynda hemi işelik ýoly ýatyryldy diýip belgiýen ýazyp, şol şahsy dokumentleri bir kanun haraplapdyr. Şeýle gödep kanun bozulşy bar ýurda hukuk döwleti diýip adlandyrmak bolarmy? Türkmenistanda bir resmi bolmaşy, Ýewropanyň howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň adam hukuklaryna bagyşlap Warşawada geçirilen maslahatynda çykyş etdi. Men bolsa onuň esasy aýdanlarynyň hakykatda dogry gelmeýändigini öz getiren misallaryň bilen paş etmeli oldum. Meselem Türkmen resmileri real edilen işler barada değil de sağlık saklayışta, bilimde, sosyal problemlere değişli indiki edilmeli işlerin sağına uyulan çıkış etti. Ben olsa odalıklı merhum prezidentin Türkmenistan'ın halkı eyyam altıla asırda yaşayandığını tatlıklandığını, sağlık prezident olsa öz eli bilen sağlık saklayışı, bilim sistemalarının veyran edip, indi dikecek ol boş vaadalar bilen, dünya cemgeçliğinin yeni bir gerek aldığına salacak oynadığını masadat yaşadığını uyusun çektim. Ben o masagatta 6 edip çıkıp getirdim. Türkmenistan'da adam hukuklarının ötüp bozulup gelişine deberli masallar bilen paş ettim. Türkmenistan'ın Daşary işleri ministrliginiň resmileri olsa özlerinin ilkinci edip şeyle masalada katnaşanlar üçün Ýewropa Birleşiginden ansatlyk bilen ýeňilikler tamam edip bilemeýdi. Benim şol masalada katnaşan Türkmen atasynary Anadolu'da Hacıyev meniň öyle geldi. Ýörüýte Türkmenistanyň delegasiýasynyň ýanyna baryp bizim öyle duşmagy teklip etdi. Ol Türkmen resmiýeti jogabyny ýetip berer diýip hakyky diskussiýa gatnaşmaga gaýraty bolman. Ertesi güni masalada gelmän açyk ýaly boldy. Pirim gulagy ýene bir sowal. Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň resmi beýannamasynda ýurdun adyna halkara maslahatynda aýdylan tanqidlere Türkmen delegasiýasynyň wekillerine psihologiki basyş görkezmek we beýleki döwletleriň öňünde ýurdun awryny gaçyrmak boýunça hereket hökmünde baha berildi. Eýtem şol maslahatda beýleki ýurtlaryň adyna tanqidler edilmedimi? Köp boldy. Amerikanyň adresine, Russiýanyň adresine, Türkiýanyň adresine köp ýurtlar tanqid edildi. Hiç kim beýle agyrly tanqidleri kabul etmedi. Eger tanqidlerde esasy ýok bolsa çykyp onuň jogabyny berdi.
Bizim nazik resmilerimiz ökeden bolýarlar. Özleriniň ýagdaýyna sebepler. Durmuşdaky bolýan ýagdaýlara sebepler. Şonuň üçin men açyk bu gurruny aýtmaly boldum. Kärdeşim gözeliň Pirmulu Taňryoğlu bilen geçiren söhbetdeşlerini dinlediňiz. Türkmenistanda käbir daýhanlar, kärenneçiler, tehnika, suw ýetmezçiligi ýa-da käbir beýleki bökdönçlikler sebäpli gödöňüni tutan hasylyny dogly alyp bilmeýändigini aýdýarlar. Mar welaýatynyň Sakarçaýa etrawynyň Keseyap daýhan birleşiginden özüni Gulay diýip tanyşdyran kärenneçi denan bolsa, hasyllarynyň pes bolmagyny paýta meýdanlarynyň goloýundaky mal sürü ýataklarynyň sebäp bolýandygyny belleýär. Marly kärenneçi denan munyň sebäpleri barada habarçymyz Soltan Açylywa gurrun berdi. O yerlerinde daýhan birleşiklerde kärendeçiler özleriniň kärende yerlerinden gerekçe hasyl alyp bilmeýändigi barada aýtdylar. Şunuň sebäpleri näme-de? Her türlü sebäpler bolýar diýilýär. Suwsuzlyk sebäp ýa bolmasa wagtynda tehnika ýetenok, dökün ýetenok, wagtynda eksçerlenok, türlü bahanalar bilen daýhan gerekçe hasyl alyp bilenok diýilýär. Başga nähilek şunuň sebäpleri bolýar, şu daýhanyň hasylynyň pes bolmagyna. Mar welaýatynyň Sakarçaýa etrawynyň Keseyap daýhan birleşiginiň ýaşaýjysy Kettar kärenne ýerimiz bar. Bizne ýylyna paýtek ýas bolýan. Bizne hiç zatdan kösenemdik, tehnikamyzam ýeterlik, suwumyzam dökünmedem ýeterlik ýöne şol ýetişdirýär bolýan. Mallaň girenligi sebäpli gerekçe hasyl alyp bilemdik. Şu mallar kime degişli mallar? Hoçalyk mallarmy ýa daýhan birleşigine degişli firmalarmy? Owaň mallary. Her kim goşýa, şonu bakýan adamma. Paýtaň arasynda da ýataklar bar, sürü ýatagy bar. Şo sebäpli biz hiç ýyly hasyl alyp bilemdik. Bir ýüzüni ýygýas, ikinji ýüzüni ýygyp bilemdik hiç ýyly. Agyja girmem koýýarlar, saklap bilemdik diýenmire denok. Şol nähilek möçürde sedaýatçylyk getirýär. Ne bir ýüzüni alsak, ikinji ýüzüni alyp bilemdik. 3-4 ýüzüni ýygmana bize mümkinçilik bar, şonu biz hiç ýyl alyp bilemdik. Hasylymyz gowy bolýar, ýöne biz şonu mümkinçilik berenok, hiç ýyl almana. Birinji ýüzüni ýygýas bolýan, eýem mal salyp urýar. Aýtýas aýdanmyza da gulak asanok, giýje goýberýärler. Üstüne tutsaňam diýeniňe denok. Şoňa gödökçilik ýokmy? Haşy ýetişen hasylyň şeýle daýa bolmagyna daýhan birleşiginiň başlyklary, brigadirler şulara ýüz tutmaňokmy? Näme üçin şoňa gödökçilik ýok? Bir ýüz tutýas ýöne bolanok şol. Näme jogap berýärler sizin daýhan birleşiginiň başlygyna ýüz tutmaňyzda? Näme jogap berilýär? Ay bor diýe, bolly. Bolýar neçe ara görersiýe, neten arkaýyn bolýan salmaz diýe, onda da netije ýok. Ýygmana barsaň eýem bolanok şol. Şuna şu wagtda paýtaň erterli bolup dury çili, ýygmana zat toýanok. Şoň çäret ýok. O wagt sürse bolsa da şu ýerde näçerek sagyr bar, mal bar. 300 mal bar. Onuň geçileri bar, atlary bar. Şo bir girenne hemme eýem alja kasylyň ýok şo taýda. Adamyz haýp, adamyz köýýär, eden adamyz köýýär, bir derek çykdyjy bolýar. Habarçymyz Soltan Açylwanyň geçiren söhbetdeşlerini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, efirden maglumatlarymyz barada öz pikir araýşlaryňyzy, belliklerinizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň medbuat e-mail belgisi gmail.com e-mail adresimde haturadyň ýa-da biziň Moskwadaky telefon belgimiz 79726 236 04 55 jaň ediň ýa-da SMS ýazyň. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günnälik gepleşigimiz hem geçirip gotarýas. Gepleşigi Pragdaky studiýadan men Sähra alyp bardym. Saatlar kesmeden soň gepleşigimizi ýazyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.